Hudaý Tagala tarapdan bir ynsan, bir beşer ki tamamy beşeriýete rehnema bolsun, tamamy beşeriýete hadi bolsun diýip-de Rebigul Ewwel aýy on ikisi duşenbe güni mow'id gün Pygamberimiz ol Serwer-i Kainat, ol Mefher-i Mewjudat, Serwer-u Serdar-y Bala Magam Hezreti Muhammedi Mustafa sallallahu teala aleýhi we sellem dünýäk gelýär, taýynki şol butperestini we jahiliýeti aýyrmak üçin. Pygamberimiz dünýä gelen wagtynda-da bir näçe-ha irhasatlar bar, geň bolan işler bar ki adatda ýok. Meselem, Pygamberimiziň däni ejesi Hezreti Amene Pygamberimiz bilen göwreli bolan wagtynda, Pygamberimizi göterip ýören wagtynda hiç bir ezýeti görmäpdir, hiç bir ezýeti çekmäpdir. Başga göwreli zenanlaryň ezýet görşi ýaly, dokuz aý Pygamberimizi göterme bilen hiç bir ezýeti görmäpdir Hezreti Amine, Pygamberimiziň hormatynda. Pygamberimiz dünýä gelen wagty Safiýa razyýallahu teala anha Pygamberimiziň-de ejekeleriniň biri. Şo gürrüň berýär, Pygamber dünýä gelenini Geldi, şo gelen wagty-da maňlaýyny ýerde goýup-da Hudaýyna sežde etdi diýýär şo moga. We özi-de sünnetlegli, hatneşede we göbegi kesegli, üstünde hiç bir ker-kesapet ýok bolup-da temizjek oglan bolup-da dünýä geldi diýýär. We şonuň şo günde bolan ittifagatla batyl dinlerde bir ittifagatla düşýär. Meselem, taryhda bolan gürrüňler musulman doganlar. Käbäniň içindäki botlar we ýa şonuň ýalak her bir botperestleriň däni botlary nagadarha botla öz-özünden ýukulmana durýarlar, gaçýarlar öz durýan jaýlaryndan. We ýa şonuň ýalak däni Kesra we Hosro şolaryň kasrlary bir lerzä düşýär Pygambarymyz dünýä gelen güni bir lerzä düşüpdä bir titräp hatda on dört däne ulakan-ulakan sütünleri däni öz-özünden ýukulmana durýar. We beter-de geň zat, beter geň zat, Pygamberimiziň-de erhasatlaryndan şu Iranda, Iran Pygamberimiziň zamanynda ondan öňçäk mejusymyşdyklar, ody hudaý diýip ýörenmişdikler. Şu Iranyň özünde müň ýyllap mejusileriň sön, bir söndürmäni ýakyp gelýän otlary barmyşdyk, halam neft belen, ýag belen, bir zat belen müň ýyllap Sönmesin diýip ýagny söndürmäni ýakyp duran otlaryň barmyşdyk ki Pygamberimiz dünýä gelen güni Pygamberimiziň hormatyna, Pygamberimiziň heýbetine ol ot ýagny öz-özünden sönüpdir, öçüpdir. Ýöne şu zatda jaýy bar. Ol-a indi mejusileriň müň ýyllap ýakyp goýan ody ki bir lähze sönmäni Pygamberimiz gelende sönüpdir. Ýöne yslamyň içinde, musulmanlaryň arasynda yslama we musulmana bolýan iftihar ki şy wakaýyýetde bolup duran zat, Ýaňky Türkiýede Istanbul diýen ýurdunda giden doganlar şaýatda bilýändir meň aýtjak zadymy. Bir muze bar ke muzeýi asary nebewi diýerler ýa amanatul mukaddese diýerler ke tamamy pygamberleriň däni mukaddes zatlary şoň içinde bolmaly. Hezreti Musanyň däni esasy, Hezreti Ýusuf aleýhissalamyň sellesi we ýa şonuň ýalak näçe ha Hezreti Idris aleýhissalamyň Ýazan kitaby şofaryň näçe-ha zatly bolmaly we Pygamberimiziň-de mübarek eginbaşlary, mübarek şemşiri, mübarek sakgaly, mübarek saçy näçe-ha zatly şo muzaň içinde bolmaly, Türkiýede Istanbulda. Oňam şol muzanyň içinde bir giňräk, ulukarrak salon bolmaly, şo salonyň içinde fakat Kuran bar. Ol irki-irki ýazylan Kuranlar, kitaplar. Hatda sahabalaň öz eli bilen ýazylan kitaplar-da şonda bar bolmaly, muzada saklanyp durulan. Ýöne beter geň zat, beter geň zat, şol muzada, şo ýaňky salonda bir gorfa bar bolmaly, ke şişeden, şonuň içinde 500 ýyl bäri Kuran tilawat edilip dur diýýär. 500 ýyl ýyl bäri, subhanallah, beter geň zatdyr. 500 ýyl az zat däl-la. Soltan Fatyhyň zamanyndan bäri berlen, gurlan bir bernama, ki şonuň içinde baýat Kuran okulnyp durmaly. Bir hepde terk edilmäni, bir gündiz, bir gije, hatda birje sagat-da terk edilmäni şo zatda Kuran okulnyp dur diýýär. Zol karylar öwez bolup durýan bolmaly, hulasa 500 ýyl bäri şol gorfada Kuran okulnyp dur diýýär. Bu-da yslamda bolýan ulakan gürrüňleriň biri. Hulasa, Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellem dünýäk gelýär. Dünýäk gelende, muň dünýä gelmegine hemme zat hoş bolýar. Ýer, asyman, göň, fereşde, heýwanat, hatda ýeriň üstündäki gezip ýören garynçgala, hatda suwuň içindäki gezip ýören balykla, bulaň hemme heýwanatla, hemme zatla Pygamberimiziň gelenine hoş bolýar. Çün bi Rahmeten lil alemin-da. 18000 alem-jahana rehmet bolup gelýär Pygamberimiz, onam hemme zat şoňa muşdak bolýar. Magtymguly şan näme diýýär? Ýa Resulallah, seni islän, tapar haýsy ýolda seni? Wallahy görmege muşdakdyr, beg-de, han-da, gul-da seni. Ýa Resulallah, hemme zat saňa muşdak, hemme zat seniň didaryňy, seniň jemalyňy görmekçi. Ýa Habiballah, seni islän, tapar haýsy ýolda seni? Wallahy görmege muşdakdyr, beg-de, han-da, gul-da seni. Aşyklar gül ýüzi solar, Müň gün aglar, bir gün güler, Bilbil bagynda arzuwlar, Täze gunça, gül-de seni. Ne göwher sen, ne göwher sen ýok gymmatyň, Jahany tutmuş himmetiň, Durmaz, ýat eder ummatyň, Dagda, düzde, çölde seni. Nirde bolsak, ýa Resulallah, sen biz bilendirsiň. Erenler ýoluňy yzlär. Erenler ýoluňy yzlär, Derwüşler syrryňy gizlär, Meşrek-magryp tamam gözlär, Barça sagda-solda seni. Döwlet felek beýle döner, Kimden uçar, kime gonar? Görmese aşyklar ýanar, Her wagt aýda, ýylda seni. Bizem ummatyň haslaryn, Ýa Resulallah! Bizem ummatyň haslaryn, Ýat ederin höweslerin, Çagyryn, medet islärin, Ýagşy-ýaman halda seni. Magtymguly myradym bar, Magtymguly myradym bar, Arzym bar, Haka dadym bar, Şefaatdan umydym bar, Gyl köprüde dalda seni. Ýa Resulallah! Şu oturan jemagat, şu uly märeke, biz hemme mu'min-u musulmanlar Seni görmäni, Seniň didaryňda bolmany, emma Seni gören ýalak edip-de Saňa iman getirdik, ýa Resulallah! Seni görmäni, Seniň sünnetiňe, Seniň şerigatyňa gaýym dus, Seň hadysleňi eşidip-de emel etjek bolup dus, ýa Resulallah, we umydy inke, şu dünýäde seni görüp bilmesek-de, kyýamatda, ahyretde seň jemalyňy göreris diýip, ýa Resulallah. We mähşer meýdanynda gyl köprüden geçmeli, syrat köprüden geçmeli wagtda, şonda elimizden tutarsyň, ýa Resulallah diýipdir. We ýene-de hesap-hesip bolup, mizan-terazy gurlanda, Hemme kişi kynçylygyň üstünde kynçylykda bolanda, Ýa Resulallah, özüň bize kömek berersiň diýip, şu dünýäde seni görmesek-de gören ýalyk iman getirdik. Emma Pygamberimiziň mübarek göwresi, mübarek bedeni däni Rabiul-Awwal aýyň on ikisi duşenbe güni dünýäge geldi. Emma Pygamberimiziň ruhanyýeti, şuny bileýliň, Pygamberimiziň däni magamy, derejesi we yzzet-u-azamaty Hatda Hezreti Adam ala nebiýina we aleýhissalatu wessalam biziň atamyz ýaradylmagyndan öňçäk-de pygambermizde bardy. Pygamberimiziň yzzeti, azamaty o gürrüňlere girişmäýliň, ýöne pygamberimiziň fakat mübarek göwresi, mübarek bedeni Rabiul Awwal aýyň duşenbe güni däli dünýä geldi. We Hudaý Taala çonki bi bendesini beter sylansoň, beter däni yzzet we şerafet berensoň, şonuň mübarek bedeninde-de nagadarha mugjyza goýupdyr. Birnäçe geň, harykul adda zatda bolupdyr pygambermizde, ki hatda başga hiç bir ähli pygamberде ýok. Hiç bir zatda şu mübarek däne mugjyzalar ýok. Birnäçesini bi unwany mysal aýdaýlyň. Pygamberimiz sallallahu taala aleýhi we sellemiň mübarek heýkeliniň mugjyzasy, mübarek kamatynda bolýan mugjyza, pygamberimiziň hiç wagt kölegesi ýere düşmermişdik. Kölegesi ýokmuşdyr pygamberimiziň saýasy. Pygamberimiz dünýä gelip-de, tä dünýäden geçýänçä pygamberimizde kölege ýokmuşdyk. Hatda Sohbetlaý Alyşan näme diýýär? Düşürme ýer ýüzüga saýasyny, ýetirdi arş öýüga paýasyny. Düşürmedi ýer ýüzüne saýasyny, pygamberimiziň saýasyny Ýerde düşürmäpdir Hudaý Taala küllen saýa goýmapdyr pygamberimize bolmasa bir zada gün ursa şonuň kölegesi bolmalyla her bir zat çy adam bolsun çy başga zat bolsun her bir zada gün ursa baýat şoň kölegesi bolmaly emma pygamberimize gün urarmyşdyk welin pygamberimiziň kölegesi bolmarmyşdyk hiç bir pygamberde we hiç bir ehedun nasda bolmadyk mogjaza oda näme diýip çonki pygamberimiziň Beter keramaty kän, beter şerafeti-yzzeti kän, hatda Hudaý Taala şoň kölegesi-de ýerde ýatmasyn, şoň kölegesi-de birden depelenämasyn diýip-de, Hudaý Taala pygamberimize kölege goýmapdyr, saýa goýmapdyr. Mübarek heýkelinde, kamatynda bolýan mugjyza. Mübarek maň kelleýin kellesinde bolýan mugjyzalar. Pygamberimiziň başynda ýokarda hemişe bir ak bulut üstünde durarmyşdyk. Taýynki şoňa kölege bolup dursun, günüň gyzgyny ýakmasyn. Bir mowga Gün ursa-da pygambarda kölege ýok. Ýöne pygambarymyzyň özi şo Günüň şuasynda, Günüň gyzgynynda ýanmasyn, ezýet görmesin diýip, bir ak bulut hemişe pygambarymyzyň üstünde nirik gitse şo bilen gitýänmişdik. Ki hiç bir pygambarda ýok mogjaza. Sopalla Eşan oň boradynda-da aýtýar, Gadam basgan menazil erdi por ätir, Sahabul ebýed erdi başyda çetir. Bir sahabul ebýed, ak bulut, çetir ýalak bolup pygambarymyzyň başynda, Ýokarsynda hemişe gezýänmişdik. Nirik gitse-de pygamber bilen bile gezermişdik. Ýene-de mübarek kellesinde bolýan mogjazalar, mübarek sakgallary. Pygamberimiziň Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellem her wagt ýany kellesini syrdyrsa, sahabalar gurşarlamyşdyk, taýynki pygamberimiziň saçyny, pygamberimiziň gylyny däni biz teberrük öýde saklaýly diýip sahabalar gurşarlamyşdyk, pöleşjek bolup, men aljak-da men aljak diýip däni. Hezreti Ebu Bekr Ebu Bekr Siddik razyýallahu teala anhu gürrüň berýär, Hatda men Pygamberimiziň mübarek sakgalyny öýümde saklap ýerdim, teberrük diýip ýagny tagçada goýupdym, şol sakgal, şol tary-mu gijeli Kuran okaýardy diýipdir Pygamberimiziň mugjyzalaryndan. We hatda Pygamberimiziň mübarek dişindäki bolýan mugjyza. Pygamberimiziň mübarek dişinde bir yşyk barmyşdyk, nur barmyşdyk. Gülende, agzy açylanda, gijelik bolsa şoň özi ýalkym salýanmyşdyk, nur salýanmyşdyk. Hatda bir gün enemiz Hezreti Aýşe razyýallahu taala anha gijelikde ignesini ýetiripdir. Garaňkyda ignesini gaçyrypdyr, şony tapjak bolup şeýle gözläp ýören ýeri Pygamberimiz diýipdir, Aý, Aýşe diýipdir, nämäňi ýitirdiň, näme gözleýäň diýipdir. Hezreti Aýşe diýipdir, Ýa Resulallah, ignämi gaçyrdym men, ignämi ýitirdim, şu garaňkyda tapmandym ony diýipdir. Pygamber bir ýyljyrapdyr. Ýyljyranda mübarek dişleri görnüp, mübarek dişiniň yşygy bilen, ýagtysy bilen Hezreti Aýşe ignesini tapypdyr. Hatda Hezreti Aýşäniň özi aýtýar, Pygamberimiziň mübarek dişiniň ýagtylygy bilen men ignämi tapdym şo gije diýýär. Pygamberimiziň mübarek dişinde bolýan mugjyza. We hatda mübarek agzynyň suwundaky bolýan mugjyza, Pygamberimiz tüýküligini her bir derde çalsa derman bolýarmyşdyk. Hatda dermany ýok dertlere-de Pygamberimiz mübarek agzynyň suwuny şoňa çalsa, degirse, tarap derman bolýarmyşdyk, gownyýarmyşdyk şo derdi. Hatda Äli keremallahu weçhe bir gün gaty gözagyra sataşýar. Gözi däni agyry, dogry görüp bilmäni, şonda Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellem mübarek agzyndan däni mübarek tüýkürliklerini alyp-da, Hezreti Äliň gözüne çalypdyr. Hezreti Äli öňki görşünden on iki barabar gowy görüpdir diýýär. We ýa-da bir guýy gazylypdyr, suwy, şoň suwuny almak üçin. Emma guýynyň suwy şor çykypdyr. Aslynda hiç bir heýwan ynsan içibiljek däl. Şonda Pygamberimiz mübarek agzynyň suwuny guýy oklapdyr, guýynyň şu durşy süýji suw bolupdyr şor suwlary. Mu'teber kitaplardan ýazylandyr musulman doganlar. Pygamberimiziň mübarek mugjyzalary. Mübarek elindäki bolýan mugjyza. Ýene bir däne mübarek kellesinden aýdaýlyň, ondan soňra ele geçeli. Pygamberimiz sallallahu teala aleýhi we sellem nirde gyşarsa, nirde ýatjak bolsa, şonuň näni kellesi goýýan jaýy Bir köpjek ýalak, ýassyk ýaljak ýumşak bolýarmyşjyk. Hatda bir daşyň üstünde-de kellesini, mübarek kellesini goýup-da gyşarjak bolsa, şol daşyň özi hutba-hut ýassyk ýalyk ýumşaýarmyşjyk. Hatda şumat Mekgede bir daş bolmaly, ke Pygamberimiziň däni mübarek kellesiniň eseri bar diýýär, jaýy bar diýýär. Näme bir mowga Pygamberimiz gyşaryp däni şonda istirahat edipdir we kellesiniň jaýy şo daşyň üstünde galypdyr diýýär. Eýne o daş ýassyk ýaljyk ýumşan bolmaly. Şeýdip-de, soňra-da gaty galyp şo bilen Pygamberimiziň mübarek kellesiniň eseri şo daşda bolmaly. Emma elindäki bolýan gudratla we mugjyzalar, Pygamberimiz eli-de, eli-de eýne hu tüýkürigi ýalap, nirik degirse, şol läni şyfa bolýanmyşdyk. Haýsy bir derde, haýsy bir aslan derman ýok diýilýän agyrylara, dertlere Pygamberimiz elini çekse derman bolýanmyşdyk. We hatda bir gün bir zenanalaň biri Pygamberimiziň ýanyna kiçeňräk ogly barmyşdyk, şonda ýany bir haýyr-doga etde berdi, Pygamberimiziň öýüne getiripdir. Pygamberimiz-de mübarek eli bilen şonuň kellesinden ýany bir sypalapdyr şu oglanyň. Şol oglan tä dünýadan geçýänçä saçy agarmapdyr diýýär. Dünýadan geçip-de bir däne ak saç bolmapdyr kellesinde. Mübarek eliniň däne mugjyzasy. We hatda barmaklarynyň arasyndan suw çykarypdyr Pygamberimiz. Hudaýbiýe diýen gününde tamamy sahabalar-da bar, hemmejide suwsap, suwlary tükenip, hatda düýelerini içer ýaly suw ýok, özleri içer ýaly suw ýok. Şonda Pygamberimize baryp aýdypdyrlar, Ýa Resulallah, bir seniň mişkiňde, seň gabyňda suw bar, ondan başga hiç suwumyz ýok, ýa Resulallah diýipdirler. Şonda Pygamberimiz mübarek elini şol jamyň içinde, şol gabyň içinde goýupdyr, mübarek barmaklarynyň arasyndan çeşme ýalyk dämi suw pürkülläp çykyp durupdyr. Hatda Hezreti Jabir razyýallahu taala anhu gürrüň berýär, Biz şomaga 1500 neferdik, hemmämiz-de şoň suwundan doýduk-da, ýagny diýelerimiz-de doýdy, bir moga biz 100 müň nefer bolsadyk-da, şonda-da şo suw bize kifaf boljakdy diýipdir Hezreti Jabir. Pygamberimiziň mübarek bedeninde bolýan, pustunda bolýan mojazalar. Pygamberimiz her bir eginbaşy geýse, tä ölýänçe şo eginbaşy däni çürimermişdik. Harap bolmarmyşdyk. Bir täze eginbaş geýse, hulasa hemişe şo täzeliginde galýanmyşdyk. Hiç moga könelmeýänmişdik. Pygamberimiziň öz mübarek endamynyň däni mojazasy. We hatda Pygamberimiz şu eginbaş indi kirledi, täzelejek diýse-de, şol eginbaş näçe-ha gülläp, şonda bir atyryň ysy çykyp durarmyşdyk. Atyr sepinmezmişdik Pygamberimiz, ýöne şoň endamyndan atyryň ysy eginbaşyna geçermişdik Pygamberimiziň. We hatda Hezreti Enes razyýallahu teala anhu Pygamberimiziň hadymlarynyň biri. Hezreti Enes Kes sekiz ýaş mezeninde-de nänesi Pygamberimiziň hyzmatynda goýýar. Şony näme işiň bolsa şuňa aýtda dur, şu seň gullukçyň bolsun diýýär. Şeýdip-de Hezreti Enes razyýallahu teala anhu tagryban on ýyl mezende-dany Pygamberimiziň hadymy bolup hyzmatynda gezýär. Pygamberimiz dünýä dünýäden geçenden soňra bir ittifagy düşýär. O-da näme? Hezreti Enes razyýallahu teala anhuň öýüne birnäçe nefer myhman gelýär. Gowy dikgat ediň. Myhman gelýär, şondan saçagyň başynda oturýarlar. Hezreti Enesiň ýanynda bir çalgy barmyşdyk, bir desmal, türkmen eski diýmeýärmi saçak zat süwrülýär. Özi-de gaty däni kirläpdir, ýagmy, garamy, bir zatmy, şol saçak süwrülip ýören eski kirläpdir bi. Şondan Hezreti Enes bir hadymesy barmyşdyk, hyzmatkary, şoňa aýdypdyr, Me şuny al-da şo tamdyra okla döweber, oda okla diýipdir. Ýak şuny diýipdir. Hadymesy alakany muny tamdyryň içine oklapdyr. Şonda töweregindäki myhmanlar heýran galypdyr. Wah, muny näme diýip oda oklady? Eý, Enes diýipdirler, bu çalgy, esgi kirlän bolsa, muny hadymyňa ber, ýuwsun, temizlesin. Şeýdip däne täzelesin, muny näme diýip ýöne israf bolar, näme diýip oda oklaýaň diýipdirler. Şonda hezreti Enes hadymasyna aýdypdyr, şony otdan çykar, al-da gel diýipdir. Şol esgi, ýagly, kirli bolup duran esgini otdan çykarypdyr, täzeje ýalpyldap duran parça bolupdyr. Şondan Hezreti Enes aýdypdyr, Bu esgi, bi çalgy mübarek Pygamberimiziň dodagy we eli degdi diýipdir. Men hadym bogam, Pygamberimiz şuňa däni elini, dodagyny süwüripdi we bilýän her bir parça ki Pygamberimiziň uzwy, Pygamberimiziň endamy şoňa degse, şol harap bolmaýanlygyny bilýän, hatda ot-da şony ýaka bilmeýänligini bilýän diýipdir. Oňa şo sebäpli men şony ot bilen temizleýäýen diýipdir. Emma birnäçe däne Pygamberimiziň Mübarek adaplaryndan, mübarek sünnetlerinden aýdaýlyň we başardygymyzdan-da şuny öz zendigimizde rubara edeýliň. Öz oturyşymyzda, turuşymyzda, iýip-içgide, bir nefer bilen sataşmada Pygamberimiz nä formyşdyk, näme ahlakda we näme edepde bolýanmyşdyk we biz-de şony raýat edeýliň. Pygamberimiz bir nefer bilen sataşanda bolýan edepleri, Iza lakiýa ahadan min ashabihi bada'ahu bil musafiha. Pygamber, sallallahu teala aleýhi we sellem, bir nefer bilen sataşanda, şondan Esselamu aleýkum diýip, elini uzadyp däli, öňçäk özi salam berip, tarap bilen elleşip salamlaşarmyşdyk. Pygamberimiziň sünneti şy. Pygamberimiziň edebi, bir sahabasy gelse, bir dosty gelse, şondan öňçäk özi däli Esselamu aleýkum diýip, şu horun däli gollaşyp, elleşip däli salamlaşarmyşdyk. Onam elinden tutup, bir azajyk-da gysyp, şu forum edip däli silkelärmişdik Pygamberimiz. Edibilsek ulakan haýru-berekediň içinde bolar. Ikilenjisi, Pygamberimiz zähki ýokmuşdyk ýa kahkaha, gaty gülmeli ýokmuşdyk Pygamberde. Ýöne hemişe tebessumu, tebessum barmyşdyk, ýyljyramak barmyşdyk. Hatda sahabalaryň biri aýtýar, Mä ra'aýtu ahadan eksere tebessumen min Resulillah. Pygamberden kän ýyljyraýan adam görmedim men diýipdir. Hemişe Pygamberimiz güler ýüzlümişdik, açyk ýüzlümişdik. Bir nefer bilen salamlaşanda, kepleşende Esselamu aleýkum diýip, ýyljyrap, mylgyp, şeýdip-de güler ýüzlümişdik tarapa. Oňam-da keplände gaty keplemeýänmişdik. Çalasyn, hazyr-huzura salyp, tarap hiç zat düşünmer ýaly gohol keplemeýänmişdik. Belki, Käne ýetekellemu bi kelamin beýinin, açyk, aňsatlyk bilen, howlukmanjyk kepleýänmişdik Pygamberimiz. Taýynki tarap gowy kepinläni. ýatda saklasyn. Hatda Pygamberimiz bir mejlisde şu forum gürrüň berse, oturanlaryň hemmejiginiň hatyrasynda, fikrinde Pygamberimiziň berýän gürrüňleri galýanmyşdyr. We şu sebäpli şumat näçe müň hadys Pygamberimizden rowaýat bolup otyr, bir herfi-de üýtgemäni. Emma Pygamberimiziň eginbaşynda bolýan mugjyzalar. Pygamberimiz ýaşyl eginbaşy gowy görermişdik, sebz bolsa. Ýöne köplenç eginbaşlary ak reňklimişdik. Ak reňk eginbaş geýermişdik we aýdarmyşdyk, Elbisuha ahýakum we keffinu fiha mawtakum. Öz dirileriňizde şu ak eginbaşy geýdiriň, ölüleriňize-de şu ak eginbaşy geýdiriň diýermişdik. Ölenden soňra-da ak kefene kefenlemeli diýermişdik Pygamberimiz. Ak eginbaşy beter gowy görermişdik. Emma gije ýatjak moga Pygamberimiziň bolýan adaby sünnetleri şerigat işini edende, zenaşuýysynda hemişe üstüne bir melafa, bir petu bir zat alarmyşdy Pygamberimiz. We ýene ýatmagyndan öňçä üç gezek Kul huwallah, bir gezek Sureýe Felak, bir gezekde Sureýe Näs şony okyp-da eline bir dem salyp mübarek ýüzüne, endamyna süýkäp çykarmyşdyk. Sünnetdir, edibilsek kän sogap gazanarys musulman doganlar. We ýene-de Pygamberimiz ýatýan moga bolýan edepleri, Pygamberimiz ýany hemişe sag tarapyna ýatarmyşdyk we sag elini-de şuforyň maňlaýynyň aşagynda goýup ýatarmyşdyk. Şuforym ýatanda sag tarapyna ýatyp-da sag elini şuforym edip ýany kellesiniň aşagynda goýup ýatarmyşdyk. Eger mundagda enjam beribilsek kän öwe düşeris dini-diýanatymyzda. Hatda şumat Öwlüýalaň arasynda-da gowularyň içinde gowragy bar-da, pirleň arasynda, öwlüýalaň içinde. Her bir öwlüýa eke, her bir weli eke derejesi ýokaryk bolupdyr, biliň şu pygamberimiziň sünnetine beter gaýym durýanmyşdyr. Hatda ýörüşlerinde, hatda kepleýişlerinde, hatda ýatyşlarynda-da pygamberimiz näforum ýatýanmyşdyk, näforum gezýänmişdik, näforum eginbaş geýýänmişdik, şonuň ýalyk meňzäýin diýip şoforum gezýänmişdik-le we şo pygambere meňzemek bilen kän derejelere ýetýänmişdik-le. Ýatýan bolsa, sag elini maňlaýynyň aşagynda goýup-da ýatarmyşdyk. Pygamberimiziň iýip-içgisi we ahyryn sünneti we adaby aýdyp-da enşallah soňra klasda bolla ederis. Pygamberimiz öňüne her näme gelende at dakmanjyk iýermişdik. We bu näjüre şor bolupdyr-da, duzy ýok, myltyk-da munyň, şepbik bolupdyr, bir zat ýok. O jüre gürrüň ýok pygamberimizde. Öňüne näme gelse, at dakmanjyk hoş bolup iýermişdik. We iýende-de sag eli bilen we eli bilen iýermişdik. Şumat dükderle, pezeşkleriň-de aýdýan zady, seň dyrnagyň içinde bir zatla bolmaly, kep el bilen iýeňde naharyň içine goşulyp-da naharyň gowy hezim bolmagyna kömek berýär diýýär. We pygamberimiz el bilen iýmeg-ä bir sünnet, iýip-de, Nahar tökedenden soňram, Käne ýel'aku asabi'ahu selâsen, Pygamberimiz mübarek ellerini üç gezek ýalarmyşdyk, gowy edip, haý, sorup ýatyrynda üç gezek barmaklaryny ýalarmyşdyk. Pygamberimiziň sünnetidir. Bir-de Pygamberimiz suw içende, Käne izâ şeribe teneffese merreteýn, Bir liwan suw içende, şony iki dem bilen içermişdik. Bir dem bilen tüketmermişdik, arasynda iki dem alarmyşdyk. Teneffese merreteýni. We birden her bir işinde sagdan başlamany hem gowy görýärmişdik. Hatda köwşüni geýjek bolsa öňçäki sag tarapyny geýýärmişdik. We ýa saç daramaly-da bolsa, we ýa mesjide, öýe girmeli-de bolsa öňçäki sagyny goýarmyşdyk we şonuň her bir işde sagdan başlamany hem Pygamberimiz gowy görermişdik. Bes bular-da enşallah edibilsek, ulkan saadatyň içinde we ulkan dereje we magama ýetmegimiziň içinde bolarys enşallahu taala.